Salam qadırlı iyildeşler. Sağaman otur musunuz? Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz diýýäs. Bugün biz sizin bilen İsa'nın öz şagirdleri üçin, ýagny oňa iman eden ähli adamlar üçin eden iň soňky dilegi barada gürrüň ederiz. İsa tutulmazynyň öňkü giýjesi. Ýagny onu gelip tutup haçta öldürmek üçin äkitmezleriniň öň ýanynda Hudaýa özüniň şagirdleri üçin, onuň izine eýeren adamlar üçin, oňa iman eden aýallar, çagalar, erkekler, dürli hili adamlar üçin dileg edýär. Onuň dilegi gaty täsirli. Bugün biz sizin bilen ol näme barada dileg edeni hakda görüň ederiz. Her bir adam ata bolsa, ýagny öýlenen çagalary bar bolsa, her bir kaka öz çagalary üçin eger durmuşynyň iň soňky gününde bolsa, näme dileg ederdi? Öz çagalarynyň nähili bolmagyny arzu ederdi. Olara nähili tawşyryk goýup giderdi. Eger seniň bugünkü gün durmuşyň iň soňky günü bolsa, onda sen öz çagalaryňa näme diýerdin? Olara nähili tawşyryk galdyrardyň? Her bir adam dürli hili pikirlenip bilýär. Emma İsa şagirdleri üçin wajyp bolan iň gerekli zady üçin dileg etdi. Gelin häzir onu bilelikde Mukaddes kitapdan okalyň. Yahyanyň hoş habarynyň 17-nji babynda. 13-nji ayatdan okaýas. İsa şeýle diýär: Men indi saňa barýaryn. Bu zatlary dünýäde ekem, şatlygym olarda dolu bolsun diýip aýdýaryn. Men olara seniň sözüňi berdim. Dünýä olary ýigirende, çünki meniň dünýäden bolmaşym ýaly. Olar da dünýäden däldirler. Olary dünýäden almagyny dälde, yamanlyktan goramagyny dileýärin. Olary hakykatyň bilen mukaddes et. Seniň sözüň hakykatdyr. Seniň meni dünýä iýerişiň ýaly, men de olary dünýä iýerýärin. Men özümi olar üçin niýetleýärin. Olar da hakykat bilen mukaddes bolsunlar. Men diňe olar üçin däl, eýsem olaryň sözü bilen maňa iman etjekler üçin de dileg edýärin. Olaryň hemmesi bir bolsun. Ata, seniň mende, meniň sende bolşum ýaly, olar da bizde bolsun. Şeýlelikde meni seniň iýerendiňe dünýä iman eder. Seredin, olaryň hemmesi üçin, diňe bir şagirdler üçin däl, emma şagirdleriň wagyz eden hakykatynyň üstü bilen İsa iman getirjek adamlar üçin hem, ýagny biz üçin hem Hudaý, İsa Hudaýa dileg edýär. Ol näme diýip dileg edýär? Seniň mende, meniň sende bolşum ýaly, olar da bizde bir bolsunlar. Eger olar şeýle bolsa, dünýä meni seniň iýerendiňe görerler we iman ederler diýär. Hakykatdanam İsa üçin, onuň şagirdleriniň, oňa iman eden adamlaryň birligi gaty wajypdy. Birlik bu näme? Gelin häzir bu barada gürrüň edeliň. Hudaý nähili birlik barada gürrüň edýär. Birlik diýende adamlar ýalňyş düşünýärler. Köp ýerlerde birlik diýip hemme adamlary
bir hili pikir ettirmek isleýärler. Emma bu mümkin däl. Her bir adam dürlü hili yaradylan. Her bir adam dürlü hili pikirlenýär. Her bir adamyň dürlü hili gymmatlyklary bar. Muňa garamazdan adamlar nähili bir bolup bilýärler. Bu gaty gyzykly bir sorak. Şagirdleriniň durmuşyna seredin. Olar dürlü hilidiler. Olar dürlü hili kärleri bardy. Şahsiýetler dürlü-dürlüdi. Emma ählisi de mende bir bolsun diýär. İsa'da biz hemmämiz dürlülügimize seretmezden, dürlü hili pikirlenmegimize seretmezden, belki dürlü hili hyzmatlary etmegimize seretmezden, İsa'da biz bir bolup bilýäris. Sebäbi bir maşgalada doğulan 4-5 sany çağa, olaryň hemmesi biri-birine 100% meňzemez. Olar dürlük gylyk häsiýetli, dürlü hili görnüşi, daş görnüşi, bilim derecesi, akyly, hemme zady ütkeşik bolup biler. Emma olar bir eneden, bir atadan doğulan. Olaryň birligi şondadyr. Biz de hem şeýle, Hudaýyň padşalygynda biz dürlü hili, ütkeşik, dürlü halklardan gelen, dürlü dillerde gepleýäs, dürlü yerlerde doğulan. Emma İsa Mesih'te bizim hemmemiz bir. Biz Hudaýyň çağalary. Biz Hudaýa hyzmat edýäs. Onuň ruhu bizde ýaşaýar. Biz ruhu taýdan biri-birimiz bilen doğan. Şo da bizim birligimizdir. Bu birlik gaty wajyp. Eger muňa biz çoňur düşünsek, onda biri-birimize, öz-özümize meňzetjek bolup, ýa-da biziň ýaly pikir etmeyen adamları bize düşman deyip hasaplamaýarys. İncilde de şeýle zatlar var. İsa'nın şagirdleri bir gezek İsa'nın yanına gelip, İsa, senin adın bilen jynlary kovup, kesellere şifa berip, senin gürrüň berýän wagyzyňy, Hudaýyň padşalygy barada wagyz edýän bir topar adamlar bar. Olar biziň yzymy ermeýärler. Olar bizden däl diýip şagirdleri İsa'nın yanına gelýär. Emma İsa olara şeýle diýär. Olara zat diýmeň. Eger olar bize garşy däl bolsa, onda olar biziň bilendir diýär. Şonuň üçin hiç haçan hemme adamy özüňe meňzeş etmek mümkin däl. Men beýle kynçylyklara duş geldim. Meniň gönlümden turmayan adamlar, ya da maňa meňzemeýän adamlar, olary kabul etmek maňa gaty kyn bolýardy. Amma Hudaý maňa bir zat öwretdi. Sen adamlary hiç haçan özüňe meňzeş edip bilmersiň. Şonuň üçin olary bolşy ýaly kabul et. Olary İsa Mesih'te bir doğan ýaly kabul et. Siziň birligiňiz biri-biriňize meňzemekde ýa-da bir hili pikir etmekde däl. Siziň birligiňiz İsa Mesih'te bir atanyň çağalary. Hudaýyň mukaddes ruhy siziň hemmäňiziň ýüregiňizde ine şol birligiň esasydyr diýip Hudaý maňa açdy. Ve o maňa dürlü hili adamlary kabul etmege kömek edýär. Gelin häzir käbir zatlar seredelim. Näme üçin İsa birlik hakda gürrüň etdi? Birlik näme şeýle wajypdymy? Başga zatlar sorap bilen okmu? Köp adamlar durmuşynyň iň soňky güni öljek bolýan wagty çağalaryna dürlü hili zatlar dile edip bilýärler. Kimler can sağlyk soraýar. Kimler çağalar üçin baýlyk soraýar. Kimler çağalar üçin üstünlük soraýar. Kimler ýene bir zat soraýar. Her bir adam dürlü hili zatlar öz çağalar üçin Hudaýdan dile edýär. Emma İsa ölmeginiň öň ýanynda öz şagirdleri üçin birlik diledi. Birlik näme üçin gerek? Biz bir bolan wagtymyz
dürlü hili ruhu sıylıqlar bilen, dürlü hili okuyuplarımız bilen, onda biz güçlü olarız. Birlik, çağalarının birligi, her bir atanın yüreğini coşuryandır. Çağaların birligi, atanın öz çağalar için arzu edip bilyen en büyük zadıdır. Şonun için İsa bunu etti. Şeytan, Hudaýyň çağalarının biri bolmagyny islemeýär. Eger Hudaýyň çağalary birleşse, biri-birini söýse, biri-birini bagyşlasa, biri-birini kabul etse, biri-birine hyzmat etse, onda şeytanyň padşalygynyň soňu gelendir. Ol muny gowy bilýär. Şonuň üçin hemişe şeytan dogunlaryň arasyna birligini bozup, olary hemişe biri-birine garşy ýagdaýa getirýär. Şeytanyň özü beýle zatlar etmeýär. Seredin Mattanyň hoş habarynda 12-nji babda 25-nji aýatda şeýle sözler bar. Emma İsa olaryň pikirlerini bilip diýdi. İçinde bölünüşük bolan her padşalyk, içinde bölünüşük bolan her bir öý berk durup bilmez. Eger şeytan şeytany kovup çıkaryan olsa, onda onun padşalygy nähili berk durup biler. Seredin şeytan ve onun yanındaky jynlar, olar biri-biri bilen hiç haçan dawalaşmaýarlar. Sebebi eger olar biri-birine karşı çykýan olsa, olar biri-birini kovup çıkaryan olsa, onda onun padşalygy nädip durup biler. Şeýle de birlik bu diňe bir dogunlaryň arasynda däl. Birlik maşgalada da, birlik şäherde de, birlik bizim döwletimizde, watanymızda, yurdumuzda da şeýle wajypdyr. Eger bölünüşik bar bolsa, birek kabul edip bilmeýän bolsaň, birek bilen razılaşyp bilmeýän bolsaň, biri-biriniň pikirine hormat goýup bilmeýän bolsaň, onda bölünüşik emele geler. Bölünüşik, uruş, dawa, jenjel bar ýerde hiç bir zat berk durup bilmez. Şonuň üçin birlik bu durmuşyň ähli oblaslarynda bizim üçin iň gerekli zatdyr. Şonuň üçin İsa birlik barada öz şägirdleri üçin dilek edýär. Şeytan da öz birligini saklajak bolup hereket edýär. Emma Hudaýyň döredýän birligini maşgalalary dogunlaryň arasynda bireň gatnaşygyny bozmak bilen meşgullanýar. Ondan äge bolun. Biz adamlar hemişe aýratynlyklara seredýäs. Mysal üçin özüm ünüs berýän, haýsy bir ýurda gelsem, haýsy döwlete gelsem, ilki bilen bize meňzemeýän zatlaryny, ütkeşik zatlaryny görüp başlaýas. Bular beýle edýän eken, olar beýle edýän eken, bular muny iýýän eken, biz muny iýýäs, olar beýle, biz beýle. Helmydama adam negativ zatlary, ýagny bizi daşlaşdyrýan, biri-birimizden aýryan zatlary görýär. Emma bu wajypmy? Näme üçin adam şeýle görýär? Günäniň netijesinde adam hemişe özüni beýleklerden gowy görýär. Özüni beýleklerden üstün saýýar. Hemişe adamı näme zatlar aýryp bilýän bolsa, şol zatlar barada pikir edýär. Munyň deregine bizi birleşdirýän zatlar barada oýlanmaly dälmi? Bizi birleşdirýän zatlar bizi aýryan zatlardan köpdür. Mysal üçin imanlylaryň arasynda köp agzalyklar bar. Sen oturup dilek edýän, sen turup dilek edýän, sen şarpyk çalyp şatlanýan, sen elin galdyryp şatlanýan, sen ýene bir zat edýän, sen beýle, sen muňa degişli, sen beýleke degişli. Hemişe adam bizi aýryan zatlara seredýär. Belki hasaplap görsek, bizim meňzemeýän 4-5% aýratynlygymız bardyr. Emma bizim mukaddes kitapda
birleştirýän %95% bardyr. Biz adamlar gelip bizi birleştirýän zatlar barada gurrun etmeýäns. Näme tapawudymyz barada, bizi aýyrýan zatlar, şol zatlar barada gurrun edýäs. Eger bizi birleştirýän, biri-birimize yakınlaştıran zatlar barada oýlansak, onda bizim birligimiz, yani birleşmäge, birlikte ýaşamaga bizde sebäp köp. Bizi birleştirýän zatlar köp. Emma aýyrýan zatlar azdyr. Şonuň üçin gadyrly doganlar, birlikte bolalım. Goý belki bile hyzmat etmäli. Goý belki bir işte işlemäli. Emma birek-birege gören wagtynda, birek-birege salamlaşyp, soraşyp, biri-birimizi bereketläp, biri-birimizin edýän işimiz üçin şatlanyp, begenip ýaşap bolýa. Şeýle ýaşan wagtymyzda bu dünýä bizim İsa'dan, İsa'nın şagirdlerdigimize, İsa'nın olsa Hudaý tarapyndan ýere iýerilen halaskerdigini görüp bilerler. Eger biz bunu etmesek, onda dünýä İsa'nın Hudaýdan gelendigini bilmez. Biz şeýle dawalaşýas, gaharlaşýas, razılaşmaýas. Biz bilen razılaşmayan adamları özümüze düşman hasaplayas. Yok, beýle däl. Razılaşmasa, razılaşmasın. Hemme adam biz bilen razı bolmaly diýen zat hiç ýerde yok. Razılaşmasa ol näme sen doganyň dälmi? Ol seniň doganyň. Bereketlemege, birek-birek üçin şatlanmagy öğrenmelidiriz. Bu bizim hemmemiz üçin wajypdyr. Haçanda biz gawga eden wagtymyzda, agzalalyk dören wagtynda, biri-birimize gaharlanan wagtymyz, Hudaýyň padşalygynda hiç bir zat ýöremeýär. İncilde yazılan hasıl köp, emma işkär az. Şonuň üçin hasıl eýesi Rebbe ýalbaryň, işkär iýersin diýär. Hasıl dünýäde köp. Yitip barýan adamlar günäň netijesinde döwzaha gidip günäň netijesinde şeýle zaýalanýan adamlar, Hudaýyň hoş habaryny eşitmeli adamlar gatykän. Emma biz doganlar biri-birimiz bilen gawga etmekden başga hiç bir zat etmeýäs. Hasıl bolsa bişip, yere düşüp, çüýräp, yok olup gidip otyr. Hudaýyň öňünde duran wagtymyz, biz näme jogap bereriz? Hudaýyň iýeren işgärleri, hasıl ýygnamak üçin iýerilen işgärler biz dälmi? Biz bolsa kim uly, kim kiçi, kim täsirli, kim başlyk, kimde pulu kän, kimde pulu yok, şo zatlar barada gurrun edýäs. Hasıly bolsa ýygnamyz ok. Şonuň üçin eger sen bugün şeýle ýagdaýda bolsaň, men muny özüme de aýdýan. Birleştirýän zatlar barada pikirlenmek meniň üçin wajyp, saňa da wajyp. Eger biz birlikde bolsak, onda hasyly wagtynda ýygnarys. Ammarlara üýşireriz. Reb İsa geler. Özüne iman edenleri ýany bilen ekder. Gökte aljak syýlygymyz uly bolar. İsa Mesihiň ady bilen birlikde bolalım. Birek-birege bereketläp, birek-birek üçin şatlykda bolalım. Goý Hudaý sizi, meni, hemmemizi birlikde birleştirsin ve bereketlesin. İsa'nın adı bilen dile edýän. Amin.